Lewapda Gara bazarda bir hepde mundan ozal 25 manatdan bahalanan dollaryň narhy 27 bitin 10dan 4 manada göterildi. Mundan 2 hepde ozal bolsa $1 narhy 23 manada deňdi. Munyň bilen bir hatarda hususy sowdadaky diňe bir dasar ýurtdan getirilen däl, eýse Türkmenistanyň öz içinde öndürilen haritlaryň bahalary hem 10-15% töwere gymmatlady. Valyutaçylar dollaryň narhynyň mundan beýle hem galmagyna garaşylýandygyny, ýylyň aýagyna onuň 30-35 manada çilini ýetmeginiň mümkindigini aýdarlar. Azatlyň Lewapdaky valyuta bazarlarynyň ýagdaýyny ýakyndan izarlayan habarçylarynyň sözlerine görä, noýabryň ortalaryndan başlap dollaryň gara bazardaky narhy gün saýyn her günde ortaça 20 tenge möçberinde gymmatlaýar. Dollaryň soňky narhy hökümetiň kesitläni resmi 3,5 manat kursundan tas 8 есе ýokarydyr. Bu ýagdaýlaryň arasynda valyutaçylar hem daşary ýurt pul birligini manada satyn alyp, onuň satyşyny besetdiler. Dollaryň gara bazardaky narhy belli bir derejede sebitdäki daşary ýurt firmalarynyň işgärlerine aýlyklaryny dollarda berip bermeýändigine hem bagly. Zähmet haklary yerli pul birliginde berilse, aýlanşykdaky dollaryň kemelmegi onuň gymmatlamagyna ýetirýär. Ýöne biz esasan Aşgabatdaky ýagdaýlara görä hereket edýäris. Paýtagtda dollar galsa ýurduň ähli ýerinde de ol gymmatlaýar diýip Lewaply valyutaçylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bellesek bazar ýagdaýlarynyň yaramazlaşandygy baradaky maglumaty Azatlyň beýlik sebitlerdäki we Aşgabatdaky habarçylary hem tasdik edýärler. Atlandyrylmasyzlygyny soran valyutaçy her ýylda hem bolşýaly täze ýyly çilini dollaryň bahasynyň götürilmegini dowam etdirjekdigini, onuň 30 hatda 35 manada çilini galyp biljekdigini aýtdy. Türkmen häkimetleri we Merkezi Banky ýurtda ýaminçe ýyldan bäri dowam edip gelýän dollaryň iki kursy, onuň ykdysadyýety, şeýle-de adamlaryň gündelik durmuşyna ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Azatlyň bu baradaky soraglaryna hem jogapsyz goýýarlar. Emma yerli ýaşaýjylar munyň daşary ýurtlar bilen sowda etmek mümkinçiliklerini çäklendirmek bilen birlikde adamlaryň gün güzäran aladalarynyň hem barha kynlaşmagyna sebäp bolýandygyny aýdarlar. Türkmenabadyň bazarynda daşary ýurtdan getirilen bir libasyň bahasyny lalasynymdan soňra ertesi gün gelenimde ol ýam gymmatlapdyr. Satyjy muny dollaryň narhynyň galmagy bilen düşündirdi. Haridyň bahasynyň ýene galyp biljekdigini duýdurdy diýip Türkmenabatly ýaşaýjylaryň biri bastan geçirenlerine habarçymyza gurrun berdi. Sol bir wagtda dollaryň narhynyň galmagynyň diňe bir daşary ýurtdan getirilen däl, eýse ýurduň öz içinde öndürilen haritlaryň bahalarynyň hem gymmatlamagyna ýetirýändigi bellenilýär. Habarçymyz dollaryň narhynyň sement, spaklovka suwaglary, demir armatura ýaly guruluş haritlarynyň şeýle-de azyk önümleriniň bahalaryna täsir ýetirýändigini aýdýar. Galy bersede yerli ýaşaýjylaryň ençemisi ýaşaýyş durmuş şertleriniň gün güzäran aladalarynyň barha kynlaşýandygyny, sol bir wagtyň özünde de ogurluk ýaly hadiselerin köpelýändigini gurrun berýärler.